Ehlisir öýdi açmalyýaly. Oturdum, oýlandım, diňledim uzak. Ahir soňy ýetdi maňa da gerek. Mugallim dost, senim oturmadymy gurrunma diýdiler bir zatlar hakdy. Menim kim galmaýyn şulardan şagladyp başladym, durmadym çapdy. Diýdim, kän aýlanynym ýakyny uzakdy, Magrypda, Maşrykda, Demirgalykda, Tagtada, Gumdagda, Güllümayakda, Gyrda, Gyrkguýda, Gyzyltaýakda, Marda, Murgapda, Gyzylayakda, Bollum Hojammazda, Gezim Farapda, basmadyk ýerim ýok, hemme tarapda. Ýöne özüm ýaly beýik mugallim ýoken, bolmadym ýene toprakda. Diýdim de ýüzlendim işige tarap. Am bolup ilimden seretdi beşler. Düşünüler öýdýän. Bular. Ah, ýaşlar, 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 ýaşlar. Mertebe modadan gaçýar diýerler. Şogaşda adamy meňzärmi adam? Sözümiň çynlygyny, yalanlygyny holduran näkesin mysaly aýdyr. Handa başlygynyň gaşyna durur. Ýok belli däl, durmy, otyrmy ýatyr. Sebebi hep peýder ümledigi bes, şolaryň haýsyny istese bitir. Otur diýýärdi, tarpa oturur, ýatdyýsa köpekdek bulanyp ýatyr. Ehli mertebesin satar bir polo seni bolsa hasam arzana satar. Mertebe atandan babandan miras. Ol din döremenke gany geçen din. Dimek onu satmak, dinini satmak öz namaz demek üçin. Mertebe serdarlyň garşysynda kim bolsaňda adam hükmünde deňlik, gaşyňdaky kimdigini tanamak hem öz kimdiňi aklyýetenlik. Mertebe Lenin'i dost tutan Gorki, hem Gorka kadırlı dost diyen İliç. Mertebe Zhukov ve Stalin bilen deň saklap secdesi sözleşdiren güýç. Mertebe kyn gününe başyň dik tutmak, halkyň ogludyňy bilmek ýaşlykdan alyk komissary Sirupov bolup ýyly doýurup arkany aýtmak açlykdan. Elbette açlykdan ölmek hökman däl, ýöne halallamak iýen duýduňy. Mertebe öz işiň üýtgedip gurmak, hem şonça üýtgedip gurmak öýdüňi. Mertebe diýmeklik resmi dil bilen dünýäde prinsip billik, belen tribunalyň üstünde hem düşeňden soň dogry gep billik. Mertebe megerem sözleň naýbaşy, ol mertlik sözünden döräp gaýdan güýç. Ol Lenin şäherin 30 ay gorap faşist meredinden halat eden güýç. Onda da ýöne bir goramak kim däl, aştusy, kim ýara, ýarym ýalaňyç. Dipeňde gyzylot, ýoluňda da suw, jamyňda da mal ýemejek ýalamaç. Adam mertebesin, yurt mertebesin, Sovet mertebesini götürüp arşa, mertebe, iň soňky kükürt dänesin çakyp oklap bilmek faşizme garşy. Ol seniň watana wepadarlygyň, şuwunky, ertirki, buýtançly arkaň, Kremliň gyzylbaýdagyň hem Lenin akylyna häberýän imkan. Mertebe, yurdumyň hemme ýerini nobot diýen düzgün bolsa da tamam Lenin mavzeleýine uzaljak nobot hem ona beriljek milliardlap salam. Halallyk modadan gaçýar diýdiler. Bilmedim. Siz ona garşymy razy? Ýöne şol çyn bolsa ona günäkär ilki bilen halal adamlaň özi. Şey diýip bir tanışym nahar başynda täze bir modadan başlady gurrun. Diýdi, goňşulukda täze bir ahwal moda bolupdyr bugün. Bundan onun meşil odal başlanny büyüt goşup täze modanyň başy juda üstünlükli ötüşüň barşy
dünýäni yumursun, agdarsın, yıksın, döwletiň malyn tünewne çeksin, ogurlasın, gün solpudan çıksın, goňşy-goňşysyna çykanak karşı. Dünýäde diýdol, dostumdan odol, ilki bilen goňşa goýýaryn hormat. Goňşy diýen zada göripligim ýok, goý biri-birinden ýaşasyn oňat. Ýöne zähmet çekip eşret görmek bar, zähmetsiz eşret bar, şonu ehli gep. Hemen injener, alyan aýlygym, käbir kişinkiden ýarym köp. Goňşulym hem şeýle. Mugollum, şoför, usta, tokur, bar gününden hoşal. Hemmesiniň oňat göderany bar, iýe, içýe, geýe, kassasan boş däl. Ýöne üýüşüp ýatan harman puly ýok. Juda ereceli pullaryň sowuşy, emma puly saman ýa başga bir gijejik aýlykly oňşy. Ilki bilen şonuň öýüne gelýär, iň modaly, gymmat zatlaryň gowsy, olar forsat ýalar, bilim sini diýär, göriplik etjekmi, goňşy da goňşy. Bileme, her aýda bir çewşi ýykýas. Ýanky bolsa, her gün böwür diýär çewşi, garagymdy, sürüýüň barmy diýemizok, öýküläýsen etjek, goňşy da goňşy. Törebe hanymyň mavzeleýdik, jaýynyň asmanyny selenläp durşy. Beýlerdi, näde parajat tapýan diýemizok, sebäbi goňşy da goňşy. Bir gün ýerden tursaň, ýanky jaýym ýok, denýäryn ýykypdyr, ýaňjada gorşy, mesjid ýaly edip täzeden gurdy, bilen gutlap gaýtdyk, goňşy da goňşy. Mesjidiň içinde namaz okaýsa, gelişsegem boli, dini de garşy mal okuýa, nide bir kitap, bir ortalyk bir zat, goňşy da goňşy. Näme kärdidigini biljek biltiň ýok. Her gün bir tarapda galgaýa köwşi, upravляю işimi badan müdiri, hetçikläp duramzok, goňşy da goňşy. Oğlum ortasında ulu huzu var, bakça sarayyar fantanyň çoğşy, çağalar bir barsa zerraldyp koýa, kädede kowanak, goňşy da goňşy. Olgasyn göl için çalşyrýar her ýyl. Gary, goňur, meli, soňkysam ýaşyl, dogurdanam bilip saýlapdyr reňki, ýoluny päs gelýär, goňşy da goňşy. Aho, pullaryma ýer tapan okmy, diýen ýok, agdyna alandek daşy, kä jaýyny, kä temaşyny waqyas, arkasyna kakýas, goňşy da goňşy. Ol bolsa, hiç tadı bilmeýän röýdek birlik satýa, gaýşardyp döşi. Aho, döşüňi ýapdyň ýerine salam goňşy diýer, goňşy da goňşy. Bir kelle goňşym bar, şeýle halal hon, temiz, sady, biri-biriniň ýagşy, bir sement çekýe, bir daş döwýe, hemmesi haram gazança garşy, hemmemiz dilim dyrs, ehlimiz lalçym, näme gyýyrjakmy, goňşy da goňşy. Diýer hemmelat aýan molmoly, şonu talep edýär, durmuşyň barşy, näme ala böyle şolaň içinde aýan bolmasa zat, goňşymy goňşy. Serin jemledi de injener dostum, diýdi, içime boşattım ýagşy, sen goňşylar hakda bir filetoniýar, goý kimin kimdigin tanasyn goňşy. Demsalim oýlanyp, ýüzüne baktım. Nehe arazi bolla bir garşy, ömrümde etmänim, oň ýaly işi. Atamyň wesiýetini ýatlatdym oňa, goňşy hakda diňe sözlegin ýagşy. Papkasyny goltuklap, çykdy da gitdi. Gaýgardy. Görersiň, ýamanmy ýagşy, saňa da sataşdyn, şoň ýaly goňşy. Ey adamlar, birden ýankyň dilegi kabul bolmasa ýagşy. Halkylyk modadan çykýar diýdimmi? Owadas, şoňa da darapdyr moda. Inni käbir şahir, öýünde de meşhur bolsam diýär bütün dünýäde. Sos dünýä hakyny gep görmem ýok. Tutuş kap dünýäde bolmakçy meşhur. Owada halk ogly bolmakçy bolsa, öýünden daşda bolmaly şahir.
senden irmeyen canlar towşandyr. Sen wol insansyň başda, ilki bilen tanıl öýüňden daşdy. Goý okadyn seni, fin, nemis, inglis, goý okadyn Japon, Hint, Bengal, Puştu, aýgara hemmeler okadyn seni türkmenden başga. Görmeseň de heni uşgu galasyn, dyrmaşmasaň da sen köýten dagyny, goşgu oku, revolüsiýon Parijde hem seyran et kommunarlyň bagyny. Rabindranath bilen Rembrandt'ın farkyn bilmeseň de uly aýyp del, sebäp sen delidi Amsterdamda kitaplary çykýan intellektual. Büyük mawtymlyň iki goşgusyn, ya iki goşgusyn bilmeseň ýatdan hapa bolma, tutuş Ewraziýada, Polineziýada, Malaýziýada üstün gömürler syýdyk şöhratdan. Yevgeni Kıyılmaka ya da Anegin dilenini doğrumu dinlerden barçak deyani yok. İnni Rim Kalleji'ni Pushkin'in ömründen beri ver sapak. İn mehrivan goňşyň birje sözüňi zar bolup inni yatir kahassa sen müsrewitde leksiýa oku, ahlak hakda, insan perwerlik hakda. Sen diňe şondan soň bolarsyň iň halky, iň uly şahir, ýalan zatlaň altyn fondlary berer, misli Lagly Jawahir. Hawa, ojagyň başynda däl, çet ýurt ojagyny edilseň ikrar, diňe şonny seni minnetdar nesil özüniň ýadyny ebedi saklar. Arkaýyn ýazyber, jahana ýaňsal, erigi özleştir kemsiz, şuň etsen sensiz oňupdyr eýliň, mundan soňam belki oňuşar sensiz. Türkmen okujusy bir middar eder, senden kiçirek bar, alkem ulu var, berdi kerwaby var, beýlekileri var, aýgaraz bolmanyna mawtym ulu var. Hakyda modadan gaçýa diýerler. Bilmedim hakikat, bilmedim gurrum. Bir nejeleň geçmiş bilen işi yok, ehli kaygıtı şuun. Hakyda dünyada bolan pidalyň dogrulygy hemde ne dogrulygy, hakyda kän zatlaň soň bilinmegi, kätede soň köp sırlygy. Hakyda geçmişiň hemde şuunyň biri-birisine garnaşlygy, heme ikisiniň iň ýakynlygy, kätede wökdek aradaşlygy. Ýagşymy ýamanmy? Hakyda miras, hakyda parasat, hakyda mertlik, käteler namartlyk, kätede puşman, käte bolsa akly etmez ägirtlik. Hakyda Peter'in ploşadyny dekabristler bilen ýara götermek, hakyda iň wagşy şalan kaşyny mawtymly bolup sarsman oturmak, ýa-da Gurbanurdy zelili bolup hiwadannyny daň atyrmak. Hakyda Gökdepen köne galasy, topa garşy göreşeden gyrkylyk, Padşah Russiýasy, soňam Oktyabr çyn birleşik hak dogonlyk bakylyk. Hakyda diýmeklik hili wagşynyň zürriýatyny çalşan aýdymy sazy, kör gojalyň bir aýaldan ýeňilişi, şükür wagşyň diňe wady. Hakyda Aleksey Tolstoy bolup, ýa-da Kuprin bolup ýurduň taşlamak, soň düşünüp näme digini gelip ýeni ýerim oňşap başlamak. Hakyda gaýgysyz ataway bolup ýanyp gitmek 37 oduny, soň bolsa göwräňi birinji öwrüp iň edil köçäme dakmak adamy. Hakyda arçyn giden seweşdi, 20 milyonyň birisi bolmak, od içinden aman gelenne bolsaň, şolar ýatlaňda dem salym ölmek. Hakyda ýergiden tersakkyl atam, hemem 40 ýaşyny bükülen ejem, hakyda kunjara ýediren hemde iň gowy bilen duşuran tejen. Hakyda seniň hem
ilkinci söýgüýüň, ejamyň, babaň, dostyaryň, tanışyň, çağırıp döwrüňde emedekleýişiň, kämillik döwrüňde uçuşuň konuşuň. Hakyda meşanlyk, bürokratçylyk, ogruluk, mekirlik, tarappararlyk hakyda geçeniň iň ýagşysyny saýlamak, ýamanyn gaýtaramazlyk. Hakyda diýmeklik ýanky batan gün, edil ýanky öten sekund hem minut, ol şuny deňäp düýni ölçemek, ol häzire büýsonç, ertire umit. Hakydan gaçmagy, ölmeken ölmek, şuny üçin geçmişini ýuwutmak, attan babaň gadim gowukdan maşlap berliň için geçen ýolun unutmak. Hakyda diýmeklik, hakykat diýmek, dogrymy, ýalňyşmy, hemmesi bolan diňe hakyda bile ýaşalýan watanyň geljegi bolar. 1977-nji ýylyň 17-nji maýynda bu diýili şeýle bir ýykylly göwnüm eşitmejek zadym eşitdim şu. Men oňa bererdim şeýle bir jogap, arman gyýdygyň bolay ýa. Eger däl bolsa da ol seniň attan bir okda ýykardyň bolmaz zat. Bu otuň üstünde çäşerilip arkan ýatardy, wak arman bolay ýa. Ol näme diýse çydardım öli, meniň ýüregimden çakanna dili, seni de çakdy ahweti dünýem, meni şu zatlara şeýle düşünýär. Meni söýüp, senim sataşdyň jepa. Ýöne tagapyl et, başlanır sappa, hemmelat düzelir, kıssınma sabret, ediydim, ver bana alacak mühür. Meniň ýassakdaşyňy şeýle bir bagyt ýagar seniň üstüňe, kime sataşanyňy bilersiň sen soň, uçmaga çağırlay, gitmersiň onu. Ahry öldüm kuvally. Ýuliýa diýip giderdim. Şuň diýdim Ýuliýamjan, goý muny bilsin ýyller, muny bilsin Allah'amjan, bir kere sen gammasya, bir kere sen kimim ýok, ağlajagym bilen okuljagymy bilen. Beşeý goýunyň uğruna çekipdim jebir bar. Ne ananyan bagtyma ne de ananmaýaryn, ananmak kyn bu bagty, dogurdan bu kimken, ahir bagty çuwan bu men mikem dermiken. Goý ýapraklar saralsyn, güller solsun, güýz gelsin, men güýzde öýlenmekçi, güýzüm maňa ýaz bolsun. Ýöne geljege baksam, serimi bulaşdyrýar. Ol günýäli labardap, garagymy gamışdy. Gowy ýyda bakaýyn, güne maýyl bolmaýyn, geçmişim aýym mulaýym. Ýerimiň mehrinden bagra soran lezzetlim, eşreti bakalypdyk, tiýinligi ýekejedi. Çekdim özüme tarap, dollyk joguma maýsam, lowlap duran ýaňakda galdy ilkinji posam, bunun otly şöhlesi gursagymda gaýnady. Beýden kızgyn ýaňagy dodaklardy çowlady. Ol kızgyn öz mehrini eýledi benni meni. Ol meher madarda da üşetdi. Adamyň ömrü hakynda goýun atyşyp geçer. Bebede ökürek. 10 ýaşyňda owluk soň sen, 10 ýaşyňda toklusyň, dökmäge de haklysyň sen, ýatmaga da haklysyň. 20-de kurrasyň sen, 25-de atsyň sen, 30-40-da çyn bedewsiň, 50-de de itsiň sen, heme hilegersiň sen, hemem akyllysyň sen, düşman üçin ýarasyň, dostna ýakynlysyň sen. 60, 70, 80, 90 bular özüňe bagly, gaplaňam bolup bilerdim, arklanym bolup bilerdim, bejegim bolup bilerdim, şagalam bolup bilerdim, ortada adam. Ýüze ýeteriňde boly, borsum ütülen towuk, ketegim içem sow, ketegim daşam sow. Emma özüň adam bolsaň, ýokdur bu kafu. Diýilim günüň dost ýaryň, seni horlamaz garar, ütülen towuk diýip, adarym berip durmaz. Gaty üstü diýerler, ganasy
çölün howasyn garyp tozany, şilliň bir gowry barya uzagy. Aslışya çerkez, aslışya ojar, aslışı versin. Geçer ol, geçer. Koltuğunu şer, bucağını şer. Şokurtanızın bucağını şer. Yüklenip barya söyüncü bilen, söyüncülerin eymenci bilen. Kuşu bilinne barya al başım. Pelin yollaşım. Pelin yollaşım. Tıkanım terkine. Bir gün 10 harwar hasrata duşyan. Hak dostun bilen desseň paylaşyan. Adama 5 harwar hasratdan yeti. Bir gün 10 harwar şatlyga duşyan. Hak dostun bilen desseň paylaşyan. Adama 10 harwar şatlykdan yeti. Öz-özüňe diýýän, ikidir ikim, hemişe 4 bolup durmayan eken. Ağrıya, uğranıp barıya, ölmesem ýagşy. Dün meni şu ýerde bağın içinde yenişdi bir wagşy. Ulu bir şahadan ehli ýolanyň ýekeje armut, eline samat çow topully goňşy misli ağaç bir wut. Şeýle bir meweler beşipdir bagda, kantmydyr asal, ýilmejek bolsa näme sebäpden bişmelimi şol. Dürüdün dälre Taňrymyz onu biderek ýerden ağzym suwurdy bir armatçygy ýolaýdym berdi. Birdenem şahadan aşaklygyny kaçtym gütülep, şo wagtda bagrym bögreklerime degdi gütülep. Ýanky wagşy bolsa öňküden meter taýyp ýuňumy, bugün solpatyndan çykdy diýençe kakdy çaldy. Didol, ýene de armat gerekmi? Men sana almyt, bu ikinci armut, na bu bolsa üçüncü armut. Şahalyň üstünde näçerek bolsa armutlaň, şonça da depemden taýak innerdi almutlaýar. Bu wakany synlap asmandan diňe altyn ay bakdy. Ol hem çydap bilmeýän gara şal bilen ýüzüni bukdy. Bulutlar şol agşam görügüými synlap ýokardan gözlerine näçe damja goýuberdi tokor-tokorda. Ýeki armud için ehli aklyn aldyran zalim. Urýady depemden taýagy bilen azyryp pelin, goýa skripka çalýan ýaly de el taýakly. Ýöne skripkaň çirkin owazy agyýaly. Alaryn army alaryn senden taýanyny goňşy. Uran taýaklaryň hak jagadyny üderni ýagşy. Dillerinden näçe saçatyň nelse saçyber ýalyn, ol ýalyn öýüňe sıçrap bararda köýdürer dilim. Görmeýän rütmi, senin kimdiň her akşam görýän, biziň aýnamyzyň öňüne gelip ýapyrylyp, meniň garynjadek günäjigimi görseň-de oňa göreňok pilýaly günälerini haram etmeň. Ýekeje armaty ýolup iýmegi edýän qadagan, senin özüň bolsa oňa müňesse pislik edegen, bugün ogry dakyp meniň adamy her diýäsiň, özüň bolsa her gün goňşy daýdany okşap gidýär. İncilin üstüne kukurogun gerip irkiler enim. Senin etmişini gözlerim kırpman seyinların menim. Doğduğunu daydan doğduklarına basan desine bir çelek buğdu su emtererin men. Bir belek boldun düzüyordun. Darızık küçüden bir üyü gözler ne öňüň tapýarsın edebir diýdim. Şu ýakada diýip kalgyn giderdim öňüň ýapypdyr. Munyança bir emma şu wagtda ýörişip dönürdi ýygy tanha şol jaýdy bilim budur biz jaýy bakýandyr hepdeler aýlanır ýyllar dolanır geçmişe her halyp otyrkan birden şol tanyş keşipler ýadyňa düşüp ýüzüňe nur çaýyr emma bu keşipleri görüzüň gelip arzy geçimseňde näçe-näçeden näçeden bulurum. Adın milýansyň, üýün milýansyň edip geçidi.
Ajal töwerüni guranny dozak. Atam hırsynny işläp ýatypdyr uzak. Iň soňky deminne bir zat başarda. Ýylgyranmyş birden ýekejegi. Emma şonun adal tutuş ömrünni 5 müçäň içinde ýekejegi edek diýişi ýylgyrmandyr. Şo gedek birden ýylgyrt diýerler barny derek. Bu hakda agdapdym öňüm birge. Bu gedek ýydyny etmekçi dowam. Onuň sebäbini bilmeýänler hiç kim has dogurda onu biljegem bolman adamlar ulsar bir doga ýaly ýüreginiň jibitini saklapdyr pinhan. Şeýdi bir asaryň içinden geçip sirlygyna galypdyr ol sirli ahwal. Sir bilýän eken diňe bir mamam. Mamam enime beripdir gurrun. Enemem ol siry 40 ýyllap saklap oğlunyň erkine tapşyrdy. Oğlu bolsa ony dünýä ýüreklere sığmadyk bolsur. Meniň ýüregime nähile sagar. Goýul şundan meýle hemmäki boldy. Soňky demeçenli diýenmiş atam. Meniň bardygymam görmediň pelek. Ahir soňy bugün meni hem iýde gapymdan ardynyp giýräýdi. Munda da saglygymy soramak üçin, dälli men mastlygymy süýremek üçin geldiň sen. Aýby ýok. Elmezden awal meniň hem dünýede bardygymy gördüm. Gapymdan bir giýirdim. Şoňa da taw. Şeý diýip pişirdi. Ýylgyrypdyr. Hata edýän bolsam, ötülsün hatam. Sırıngı yürekde saklap bilmedim. Bağışlı canatam. İşçinin spekulyant komşusuna yadan açık hatı. Diýdiň sen işçiler näde boň ýaka alyancı şojaga aýlygy bilen. Emma wuli işçiň günlük baýlygyn deňäp bilmen ýyllyk baýlygyň bilen. Senin pullun maşga bilen zadyň ýok. Pikirin, zikrin, pul, yine pul. Bolmasa da bizde kul diýilen zat, sen kul, haram pulun eline kul. Ağın soňky demde hırkyllap ýatyr. Sen onuň ýerinden gitmäge derek, şoň kaganyň puluny sanap, ekstra bilen urýasyň börek. Sırkow dem sanaýa, sen pul sanaýan. Men bolsa gazany gap gorup pitde, buğu hem gaýtmadyk jüje çorbatyn seniň dertli ağaň ýerinden eldi. Sen bolsa şo mahal sanan puluny desselep daňýaryn. Emma meniň kiýsem müňsizem bolsa şo mahal müňesse bagtylym seni. O wataş tanışyň ýokly bir gün. Durun ýerden algady ulil. Sen bolsa sırkow men işlimenni tapynyň ödüňe müňdürdi. Men bolsa şo mahal egirim tabatly, dostum götürüp barýardym öňden. Şonu meniň kebzem, hasratlym bolsa müňesse baýdym hem bagtylym seni. Dileg edip geldi garryjy enem. Benni dilegçem däldirle weli. Dün çökmeýärdi atgulyk üçin azajyk ýetmedik bolar pul. Sen o köneje üçlü uzatdyň, soň 5li uzatdyň, kesenlik tennen. Men bolsa şo mahal öz enem bilen müňesse baýdym hem bagtylym seni. Ne roman okaýan ne de bir goşgy. Okumak deregini içýän hem iýýän bir kitap görkezsem sallarlap görüp şoňa näçerak ýa. Beýik magtymlyň kitabyny hem özüň del getirip beripdir oğluň. Halal haram hakda okan mahalym kitaby ýyrtajak boldy. Dogruluk hakdaky ýekiji söz hem ýerleşip bilen ok poswatan beýne. Men bolsa her akşam bagrym berip Pushkin'i Praga, Novaya, Geyne, Balarsiyan şiiri toplayan danalın dürdäne setirlerinden şol pursat bar öýüm maşgalan bilen müňesse guruply men bagtly men. Süýgüden doýanak meniň gözlerim. Sen gözleriň bolsa doýanak zatdan köpüň hasaplap uzunlyk ýeçe melegelini de çykarýan ýatdy. Men bolsa şo mahal mele uçakda her minut 2 ýaşyňy ýaşap,
ulu söýgü bilen ýeten kälebinden käte gözünden ogşap, senin puluň sany sen çaktan çyksa, meniň pul kıyardy çenden. Şo mahal ölüm hem, gelinim, öýüm hem müňeste baýdyk hem bagtyllyk sende. Her gece her seher eýmenişden eýmenç. Gara wakalary görüp düşüňdi, käte basyrganyp, käte gyýgyryp, hiç tatdan gorkmasy juwan ýaşyňdy, maşin sesi çykdy tesginip turup, çyrany da ýakman ylgaýan gapa. Bir bolsak şo mahal çağalar bilen gark bolup, iň süýji lezzetli uka, zehmetiň süýgüniň eşretini görüp, nur sorup ýatyr ertirki günnen. Müňläp pulumuz ýok, emma müňesse baýyz, arkaýynmyz, bagtly biz sende. Baýlyk. Tanışymyň öýü. Açdylar gojak. Töre göz aýladym. Hemme jezat bar. Durly asylgy dur, çaňmasan gojak, ýanyny pürlüden demalan dutar. Ýustro 5 tama saçyp dur ýagty. Haly bar, ýüpek bar, täsin servant bar. Şoleýdi. Yekece keçe var wagty, gyýgyrardy gojak, saýrardy dutar. Menem aýagymy uzun uzadyp, tirsegime ýaplanyp çekerdim çelim. Inni göýe meniň her burum tüssem, ol öýü ölüm. Bolan bolsadım, bulduň deňine çykardym. Suratçy bolan bolsadım, bulduň suratyny çekerdim. Söýýärin men bulutlary, düşünýärin dillerini, görüşýänçek sag bolup eludi diýenler. Olar tirkeş bolup düşen wagty ýollaryny, ören oňa düşünýärler şahyryň hyýallaryny, bir görseň düzlü pattary, ugrar olar günmattary, soň jemlenip ähli hattar, şaýar uka batar. Bir heretten gadap bilen asmana lawr taşlarlar, goýa erjil esgeriýäli ýel bilen jeňe başlarlar. Öýene hoş çağa meňzep, mimrenni aýgyşyna, misli gorkun uýulardek bulutlar ýüşürdaşyna. Olaň kara akymlary bir-birini tämiz maňa, nädiklik, hasrat, belentlik üç şähetdi elilma. Ol gadaply tirkeşler süýbüň sebäbine. Çünki olar elmi dama, heme täze, hemem köl kişlen gözlerini, näçe sır bar, hyju, joş var. Men gözlerime meňzeş olar, hem ýyllarym, hem göz ýaş var. Damask köçelerini hem de öýlerini dören goşur. Öz köçäň kadryny bilmegiň üçin özüňe köçedim. Öz keçäň kadryny bilmegiň üçin özüňe keçedim. Öz kulun kadryny bilmegiň üçin özüňe kulüni. Öz günüň kadryny bilmegiň üçin özüňe gününi. Öz dilin kadryny bilmegiň üçin özüňe dilini. Öz gülün kadryny bilmegiň üçin özüňe gülüni. Mudam bolmasa da käte bir gelip tynlap, dinlep, isgap görmekdir. Derya. Meli deryaň içinden göýe äpet gara goç bir görünüp bir çümüp akyp gelýär bir awaz. Şaha garagoç öýdün urup diýwary ýene gaýdyp ýydyny adysalýar kenara. Kinelimi qaharly, nämedendir bir zatdan käte çümýe girdaby, käte çykýa girdapdy. Derya näçe çyrpynýa, agaç bolup battanok. Bir dedi, deryanyň oňa güýji ýetenok. Ýene bir seslenni dinläp deryaň nalasyn. Derya hiç wagt gark etmez, öz üstüren balasyn. Doklu kakınna 4 oynam. Şeýle bir dok buğdaýlar egilişip, döwülşip dur. Her dänesin ýuwdanna towuklar dügünşip dur. Şeýle bir dok göreçler, aşyklar ýaýdanşyp dur. Ne bir alçak ýigitler söz tapman ýuwdanşyp dur. Şeýle bir dok bäwüller şemalsyz paşırdap dur. Her bäwüliň içinde bir söýgü
pışırdap dur. Şeýle bir dok bulutlar bu sonuçlu avanşyp dur. Käýerde aç bulutlar gyjanyşyp, gawanşyp dur. Döwür şeýlemiş. Agyz, näme hanmydyň sen? Geýnýäsiň beýle gymmat. Her ýaglygyň iki goýun, her ýüzüň bir bedew at. Her köýnügiň bahasyna alyp boljak iki sygyr. İller geýe, menem geýjek. Döwür şeýle. Döwür. Gelin, näme dändirýäsiň? Çüýredimi öňkü diýişiň? Altyn seni ýigdeltmändir, 40 bolupdyr, 30 ýaşyň. Hem pul seçdiň, hem garradyň, hem diýişiňe berdiň jebir. İller şeý diýe, menem şeý. Döwür şeýle. Döwür. Aha ýigit, bu näme boluş? Ýeň sen saç iki gojak. Bu nerte ogluň bolsa, sallan çagam ýasap boljak. Hani derew ýyl vermäke, her taraşa tarap ýugur. İller şeý diýe, menem şeý. Döwür şeýle. Döwür. Goňşym dedi, toýdan meri iş eden oglum anna. Oglum anna iş edermi? Öýnüň goşy 9 tonna. Ojakda da üwü jetdi, bolqallap dur, bıgır. Wah şeý diýäse. Biz goýraly. Döwür şeýle. Döwür. Dur gardaş, konvertiňi atma poçta ýaşygyny, işligini görmesem de seredeýin daşlygyna. Muň elinde goluň ýokly. Näme barka? İçin çewür. Çewürmäge gaýrat ýokdur. Döwür şeýle. Döwür. Şägirdinim. Eserleriň setir sany çykdy çennin, kitaplaryň galňadykça ýukolýasyň günme-gün. Setirleriň arasynda ne ýürek bar, ne de bagyr. Şuň köýkön besdir maňa. Döwür şeýle. Döwür. Omzy bilen bir gojany qakyp geçdi daýa oglan. Ýeri köçäsiň okma garynjygy doýan oglan. Degmedige ýylanlarym degmezmişin ömür. O diýäniň ertekidir. Döwür şeýle. Döwür. Ona togly köşk gurypsyň. Eşşik ağa, berekella. Ýöne bu 10 köprek dälmi? 4-5 tane gara kelle. Görýän ol bir aýlyk däl. Kiýsejigiň ören agyr. Şuň wagty urçalpyny. Döwür şeýle. Döwür. Moskwa işli, Jigulili, köp duşupdyň goly ýolly. Bugün bolsa garažyňda lowurdap dur melek bolgy. Bir başyňa näme gerek? Munça rul, munça tigir. Satyas, alias, satyas. Döwür şeýle. Döwür. Köşük, nire howlugyýasyň? Ajalymy jinayetdi? Kabinaňda melek elin, ödüň bolsa juwanatdy. 5 minut giç barsaň da toýy eder sabır. Döwür öräsirmek gerek. Döwür ýuruk. Döwür. Agam, öýüň gadyl pirçik. Paşardap dur. Gahatlyk ýok. Ýönemedem tutdy bassiz. Howlyňyzda rahatlyk ýok. Yapragy ýan urçuk ýaly ulyň keçiň şagyr. Oglum, şoňa bilem haýra. Döwür şeýle. Döwür. Ay goňşajan, aýaklaryň kesilli ýeşigimizden, odalara täýýän çaq düşmezdiň abdüşowmuzdan. Ýatlaşardyk geçenleri, o koşardyk goşgy şygyr. Şygyr pygyr ýatdan çykdy. Döwür şeýle. Döwür. Magaziniň takrap ýatyr, hem uklap ýatyr, gerek zady, geçgel zady, haçar aljak Mehmet müdir. Bugün ertir, gotordylar taqat sabır. Zat bermeseň, zat berlenek. Döwür şeýle. Döwür. Aýdagyňjan, allap durma bakyp ulyň görejini, iň bolmany bir jetşyny goşa ahwaty söýdüçini. Sen ýerine meni tonyp ýüzüm molly gara kömür. Allamasaň iş bitenek. Döwür şeýle. Döwür. Keýgim, indi çaga dersen, sen bolup dur düzelsenem. Ana seni tam ýerde ýugurup otyr garrynyň.
Hani derim elin yuğdu, yiyeceklerin ödün yuğur. Ecem canından aylanayın. Dövür şeyle. Dövür. Hakkı, neme yıkıyordun en tepiyorsun yarı giyici, taş ışıkta yola bakıp tas donup tıkarrayacağım. İrrek gelip, nerelerde çıktın şövür. Şahir, sen bir menlik bola. Dövür şeyle. Dövür. Aha unim, düğünlermedi dostuna öpen hakkı güp edip kantlarını antı çiğedin tokka tokka. İnne bana şıltık atıp düblep yiyorsun gübür gübür. İşim bitti, antım yetti. Dövür şeyle, dövür. Önümden bir yigit çıktı, 70 yaşlı karriyali. Düğünüm dayı bir yigitti, dağda biten karriyali. Bugün mırsa karınca dek, zordan yürüye kıvır kıvır. Şahir, yer bir üç köşeli. Dövür şeyle, dövür. Soradım ben dövüre bakıp. Doğrudanım şeylemin sen. Hani antın, hani hayan, serhoş mın sen, telbe min sen. Dövür bana cevap verdi. Men hem işe size bağlı. Ulul diyen hem adam oğlu, küçel diyen hem adam oğlu. Bir çekiye yağta taraf, bir çekiye giyeceği taraf, ulu çekiye ula taraf, küçük çekiye küçe taraf. Beledim ben evinizi, doyurdum ben karnınızı. Yani öyle keveriyiniz, yele tutup burnunuzu, bar karanı mana sürtüp, etseniz de ulu kovur, dünya dörep bulun neler, menin yali ulu devur. Siz etmeli, ömrü ömür, siz etmeli, devri dövür.